Türkmen Portal web-saytymyzyň hormatly agdalary we mehriban tomoşaçylary. Bugün biz Aşgabat şäherindäki Gurtly ýaşaýyş jaý toplumyna yerleşýän Awadançylyk Sewda Diýinjalş merkezine öýdürjülük toparymyz bilen, ýagny Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň agdasy bolan Awadançylyk Diýinjalş Sewda merkezine yerleşýän Haýrat markedynyň ähli harytlary bilen bugün bu video arkaly siz tanış ederiz. Elbetde Haýrat markedy öz müşteriler üçin bugün gapylaryny giňden açýar. Mehriban adamlar, Haýrat markedynyň harytlary bilen öz öýüňizi we saçaňyzy bezen Haýrat markedy siziň hyzmatyňyzda. Onda bizden daşlaşmaň, şu video bilen Haýrat markedynyň ähli harytlary bilen tanışyp bolan. Ýörgitdik. Mehriban tomoşaçylar, Awadançylyk Sewda Diýinjalş merkeziniň çep we sağ gapdalyna ýörüýti Haýrat markedyna girilýän girilgeler bardyr. Esasy bellemeli zadymyz videony izlerläň. Häzir hemmämiz şu video arkaly Haýrat markedyna tiýahat edýäs. Ährimiziň garaşýan täze ýyl bayramçylygy, ýagny maşgala bayramçylygy ýetip gelýär. Elbetde Haýrat markedym ýörüýti täze ýyl saçaklaryny bezemek üçin durly harytlaryny öz müşterilerine hödürleýär. Şol sany Haýrat marketde siz öz törüňizi bezejek arçalardyr, täze ýyl sowgatlaryny tapyp bilersiňiz. Mehriban tomoşaçylar, Haýrat markedynyň ähli harytlaryny bugün men size giňişleýin tanış ederim. Bu videony öçürmän. Ýerim. Haýrat her bir günüňizde haýyr getirsin. Hormatly adamlar, egerde öz öýüňizde kebapdyr, çeşitlikler bişirmek isleýän bolsaňyz, elbetde kebapdyr, çeşitlikler üçin ýörüýti taýýar etlerem Haýrat marketden tatyn alyp bilersiňiz. Ähliňize ýeterli derejede Haýrat markety öz müşterilerine et önümlerini hödürleýär.
marketinin tort we konditor önümleri bölümüne ýagny şu ýerde esasy bellemeli zadymyz. Eger de siz häzirki wagtda Hayrat marketine täzeýil bezegli tortlary targyp eden ýagdaýyňyzda Hayrat markety täzeýil güni sizin öýüňizde elbetde eltip bermek hyzmatyny ködürleýär. Nähwan adamlar Hayrat marketiniň balyk önümünden ýörüýte öz isleňize görä bölürip arasaradyp satyn alyp bilýäňiz. Elbette bu markadan süýt önümlerini okudundan siz islenlik haridiňiz, islenlik süýt önümini tapyp bilersiňiz. Terligi, amatlylygy bilen tapawutlanýan Hayrat markatynyň süýt önümlerim edil şol tapawutlar bilen tapawutlanýar. Häzir islenlik bir önümi alyp görelim. Bugün aýyň dekabr aýyň 19-y. Häzir terligini önümüň möhleti bilen barlak görelim. Operator haýsy önüm alaýyn? Gatyqmy? Görüşüňiz ýaly 19-12-2023. Size canlı suwtnama. Tomaşaçylar Türkmen saçagynyň esasy bezegi elbetde çörek önümi. Hayrat marketiniň çörek nokotlaryna bolsa siz mele mıstık çöreklerimizin dürlü görünüşlerini tapıp bilersiňiz. Tomaşaçylar görüşüňiz ýaly Hayrat marketiniň müşterilerine görýänsiňiz. Elbetde müşterilerin köplüğünün alamaty ol Hayrat marketiniň haritlarynyň amatlylygy we ýokary hililigi şeýle-de tagamlarynyň süýjüligi bilen tapawutlanýar. Ähliňiz Hayrat marketine gelip sowda edin. Hayrat markety öz gapylaryny siz üçin ýeňden açýar. Tomaşaçylar Hayrat marketiniň iştäçerler bölümine geldik. Elbetde bu ýerde siz elin iştäçerler arkaýyn alyp bilersiňiz. Häzir ýaňy gyzlar bilen söhbetdeş boldum. Hayrat marketiniň iň ýörgünli iştäçerleriň biri käşir iştäçerleri has ýörgünli geçýärdiler. Häzir eger mümkin bolsa gyzlar ruhsat berseler käşir iştäçerinden dadyp görelim. Sağ olun. Gatı süýji we mehman tomaşaçylar görüşüňiz ýaly iştäçerler şeýle gaplanan görünüşlerini satyn alyp bilersiňiz. Mine görüşüňiz ýaly intep iştäçeriň ähli goşulýan önümleri bar. Ýöne intep saçaga ködürlenmedik görünüşine bakasy 18 manat. Iştäçeriň ady towukly Cezar salady. Görüşüňiz ýaly. Satyn alyp öýüňize baryp arkaýyn saçaga goýup bilersiňiz.
owadan sowgatlar elbette Hayrat Market'te. Hayrat Market öz müşteriler üçün ýörite täze ýyl sowgatlaryny taýýarlaýarlar. Nähriwallar, öz ýakynlaryňyzy bu owadan sowgatlar bilen degenleriň täze ýylyňyz gutly bolsun. Nähriwan tomaşaçylar, esasy bellemeli zadymyz Hayrat Market sizin isleňize görä, islen bahaňyzda sowgatlarym taýýarlap berýärler. Täze ýyl bak getirsin, rızkal getirsin. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Hormatly raýatlar, yetip gelýän täze ýyl bayramçylygyňyz gutly bolsun. Eger de siz täze ýyl agşamyny şatlyk şowkuna betläp geçirmek itleseňiz, onda Aşgabat şäheriniň gurtly ýaşaýyş jaý toplumynyň awadançylyk sowda merkeziniň ikinji gatynda ýerleşýän Magat restorany siz üçin gapylaryny giňden açýar. Eger de täze ýyl agşamny öz saçaklaryňyzy dürli näzmatlardan dolurmak isleseňiz, Magat restoranyna arkaýyn targyt edip bilersiňiz. Elbetde siziň targytlaryňyzy Magat restoranynyň işgärleri öz öýüňize eltip bererler. Şeýle de dekabr aýynyň 30-na saat 19:00-da ýörite siz üçin Magat restorany täze ýyl agşamyny gurnaýar. Elbetde bu täze ýyl agşamy diňe şatlyk şowkun bilen beslenmän, ýörite täze ýyl sowgatlar, şeýle de utuşly lotereýler hem Magat restorany üçin taýýarlady. Ol utuşly lotereýlaryň ýörite bijelerine bolsa, şeýle sowgatlar, ýagny 7 sany telewizor, bir sowgadyjy, şeýle de 25 sany täze ýyl sowgatlary ýörite siz üçin Magat restorany taýýarlady. Nähriwan adamlar, hormatly raýatlar, täze ýyl ýatdan çykmajak bayramçylygy, ýatdan çykmajak pursatlar bilen belläň. Magat restorany size garaşýar. Habarlaşmak üçin ekranda görýän telefon belgilerine ýüz tutup bilersiňiz. Täze ýyl agşamlaryňyzy Magat restorany bilen belläň.